Ahunada bir haýyşym bar bolşan bir aýdyp berýärsiňiz. Haýda Şu biz tarapda Türkmenistan tarapda alhamdulillah şu Zelalettin Ahunzan gatkan adamlar ýola saldy bolýan. Nur şu arada bir süýüzi bir nemeleň aýdyp berýän diýjek bolumda kyn urumlar gatkan adam tog edip şol Siratul Nebi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in siratyny aýdan soň şonu diňläp hukman şol adamyň ýoly gelýän ýanky musulman bolýanlygy bir keramet diýip düşünmäýär sorun bir şu arada bir süýüzi bir aýdyp berýän gurulmalar. Awada Müslüman doğru. Ben hakikaten geçirdikler Celal Kari geçmişte Türkmen ile Türkmenistan ile çeken zehmeti köp verimli hikmetleri köp kavlukla ortaya gelmekteğine sebep olmaklığı Türkmenistan halkı milletimizin bir son videolarını da atabilen inçama adamın namara mescide düzülmekteği bunları enkar etip olacak değil. Ama hiç bir durum yok. Yöne kıyınan tarafta kardeşim Müslüman doğru. Ben şu öz şehirlerime de tavsiye bir şey. Ben ama Allah'ım o en çeneşval durumlardır. Eğer gelecekte beni de ütkedim. Hanefi mezhepten yağdırsam, Alpbaryan Agidan ütkedim. Borbaryan Duygu'nun ütkedim. Ben açık şehirlerime de aydınlayıp benden ne geçecektim. Son adamlardan ütlemekte mümkün. Kur'an'da benden ma'uran dastanı geldi. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا bir sın hakkani, hudaylıklı alim, ehli keşfi keramet mistik, Musa Aleyhisselam vaktında inticik bir grubundan çürüyüm, bir heleyin grubundan çürüyüm, bir rattan çürüyüm, ağırlıkta küllün dininden çıkıp da kafir olup, Huday Teala Kur'an'ın sonu, bazen tefsirleri sonu, فَمَثَلُوا كَمَثَلُ الْكَلْبِ in tahmil aleyhi yelhel kudul itimin dediktir şol. Bu vat hudaylıklı alim düştük ama sonra adıptır, toğduptır. Cenab-ı Tanrı partiyada Avrupa Pariyyen tertibi şol medirdelerine kâr düdügüllüdür. Arada bir yanlışlıkla bolsa da ilmi yanlışlıkla değil. Ama kıynantaptır sonra Cenab-ı Tanrı tertibi ütecektir kardeş. Şol haram, efteki öyle haram divayet yeri. Peygamberimiz aydıptı. Bir öýde zalygadyn suraty bolsa, o öýe perişte girmez divayet diye. O Peygamberimizden nakıl bolupdyr. Enatan gowuryan bolsaň, enatan bilen aksini öýde goýmak nähili diýipdir. Aks oýdan melaike rahmet, ferişte rahmetleri, rahmet ferişteler öýe gelmedi. Enatany gowuryan bolsaň, ustadyny gowuryan bolsaň, on diýendekmeli, ötün wagtda olara alhamdulillah oqymanda. Birde çeparawyn tahlil ustadymyzdan sorundy, Peýgamberiň aksi wagtynda 18 ýaşynda diýipdi. Çeparawyn tahlil aýtdy, ol Rasulullah'ın aksiden onda öýde goýmak dogry däl diýipdi. Öğüt çektirmeyen durdu. Öğüt etlerini getirdi. Çok öğüdünü getirip terbiye verdiler. Keplemedi. Şol mehrem namehremi ki namehrem bilen talamlassan kellerine tın edip çiğ oluyan yarattı. Peygamber'in hadis okuyan Celal Kari Sizin biriňizin kellesine demirden bolan ignäni kakıp kelläňize wursalak gowudur. Ecnebi heleye eliniz degmekden. sonra namehremle bile oturuşmağına durdu. Şu tuğrutuna şu Celal Kari ki arada mehrem var, namehrem var, haberdar olmalı duran adam arada perde yok, tat yok suratına şınakları etmeye durdu. O zamandan beri de tefhir, avşap, ishap şu suratına Türkmenistan'a bir teberik deyip iyi vermektik, daha etmektik kardeş. Ben haktan geçirecek değil. Kıyının sakta Celal Kari gurruğu bir yerde ken ütketti. Ben ne mi diyeyim? Ben ne mi diyeyim kardeşim? Ben Celal Kari düşmanlığım yok. Ben şu an öde açık. Yani katam ismayet başarıya göğüt hakkında. Ki ben hiçbir adama ben yamalım yok. Hatta ulamalara yamalım yok. Ama karnı bir doğru ona atın. Ustadım bile ben karşı durdum haktan söyleyeyim. Ustadım ölü geleceğimin bir ayrılığını beni son yanına okuyup gel. 7 ayet tuttu. 20 tane koydu durdu. Ustad münin ne dedi? Kitap ne diye dedim. Sen ne bitiyen bunu dedim. O da çok kardeş şeyde kardeş şey.
Atawla sizden razı bolsun ahuna. Ýöne şu bir halkda bir ýüreginde kine bolmaz ýaly bir ahun zany bir min gowul. O adam min gowulundan bir aýdyp berädi diýjekdim-de. Men gowluny ýa-da gowluklarny aýtdym. Emma şu an edip duran ýalňyşlary lommoy köýüp haram. O täzede bir men özüm ýalňyşy var mende. Celal Halim mende ýalňyşy var. Han goraý bileneken. Celal Halim bileneken ştada men ýanymda 1-de, 2-de, 3-de, ama 3-de, 4-de, 3 tane ýalňyşy var. Öz ýadan kitapçylyklary şular. Şundan açık Celal Halim awwal aýdygly aýda bir barmady. Şundan aýdygly aýat üçünde elawatyda bu näçelik şundan aýdygly aýat 47 ýyl türkmen bişirýär. Şoň talibe bilen bererek de türkmen şoňa haramdan maslahat diýip bolanak diýer. Emma sen şu Celal Halim şu awwal aýdynlardan ýagşylyna haram bir dara adam sadaka berýär, gelýän adam özüne meňdeş 10 nefer, 20 nefer, 30 nefer, 40 nefer üýşüpdirler. Neferler nahardan alınýar, dadylýar. Bir ahun ýa mollada oturýar, dogadan sürüm getirilipdir. Emma şo naharda durşuna israf bolýar. Açyk bilen bir ýerde hiç soğan ibat bermer aýyrlan adama. Sowap mı kadip edilipdi? Emma ol hiç sowap da näme sowap barsyna aýyrlan adama? O israf barmasa başlat ýok ki. Eger şu sadaka berýän adama aýdym bunu berip ýörme, şudur şoň tenal zayıf adamlar ette berar diýdim, asl etçikler diýok. Kitaplamada da aýtýar, eger garyplere berdi hasan bolup düşýär, sowap bolup düşýär diýär. Emma sen şu Celal Halim şu awwal aýdynlardan ýagşylyna haram emelişdirip ýipdi. Eminipdi, şoňa bilipdi Türkmenistan şahary berenak. Men näme diýip şaşdy şoňa. Ol awwal gowluklar kabul. Ýa-da aýtdym men ode ben bawra ýa-da alim. Şoňa alim Hudaý bolup mehriban, erhamur rahimin bolup, şu awwal alim bolup, sahabi keşfi keramat bolup, weli bolup, alymly adamyň Hudaý taly mehriban bolup şonu geçmekdir. Şo ikemel edipdir. Men bunu her kim bolsa awwal çekende hepden bilen görümüz ýok. Berde ýanypdyr. Men ne yaparım? Berdeki bolgunçluklara aýtman awwal gowluklar aýdakany men goýaýyn. O şu akşam ýene çıktıran adamlar gynan tapda goda garda şöyle şunu bermäňe diýär-de. Ay 40 ýylda näme boljak diýär. Baba sen ýerleňden halal bolmasa abadatyn kabulle. O sen hadi himmet boýunça ay 40 ýyly ýeri ýerler. Şiya haram hukmunda. Şundan başga hukm ýok hadi himmet. Men buradan tawjihat atlar. Kitap boýunça şeýler. Odan men näme diýen kardeş? Bolmaýar. Etmeli ne ben tentirdik Celal Halim üstüne ilerleke bir kitabında akunağa yalanladım mı? Tövbe ettiğimiz biz şoma. Biz seni kavur ya Celal Halim'imiz. Biz sana muhabbetimiz var. Bizim kişi oraya gelmekliğimde din diyanın orada olmaklığımda avul biz haram, erkin haramın tende geçtik. Namehremiz haram vermelerini tende geçtik. Bir enimiz bilen salamlaşaýlyň biz aýallygyn bilen salamlaş bermädik. Adada perde olmakta tende geçtik. Äs dost üýşüpdir, zinanlar bilen bir toktatýar. Evvela zinanlar ola toktatmaz, erkadynly bir toktat. Şu da tende geçtik. Bu da sen bunkun şey dep dur. Allah hedefi medet denil. Bami ay bizde karşı çıkacaksan yamanlayarlar. Yok hem de tövbe edip şoňa aýtmam kardeş. Bolmaýar. Demek yani başan ne diýen. Geçen gowlukları göz selimine aýtdym ha. Ama şu botdan ýagdaý dogry diýdi mende. Olsun, sağlık iman etsin. Ona da tawfik berdi. Bize tawfik berdi. Bir de şu aşy bolup bersin. Men dara gaýry, men ýüregimde ýekede bir çaq gaýry bar. Men başlar gaýryda bar. Men gaýry ýekede bir çaq gaýry bar. O da näme? Allah meni razı etdi nardan, tabi bile bak şonu. Mağolu qol gaýry. Milletin kefi aydan gurduny ýamanlaýarlar, gıybet etýärler, şehvet durýarlar. Ha, o men tarafdan geçýär. Gılym da gıymalana. Men ne gorkuda aýtsak bolýanym. Men ne gaýgyda. Bu da kimen o burada diýip ölüm cenneti diýen ýok bolsan. Adamlar Peygamberimiz Hudaý Teala näme diýipdir? Peygamberimiz Hudaý Teala "Walaula an tabbatnaka" ey Muhammed Mustafa, eger biz sabit kadam taklamasak, eger biz mar tawfiýygyny berip durmasak, laqad kitte tarkana ilehim şeýan qalila. Sen de kafirlerden ýaňa meýlidir. Hudaý Teala bize de tawfiýygyny berdi. O bilen çekenler medeni biz ondan inkar edenler. Ama berde lommoy ýalňyşlar bolupdy. Şo menden dolanmakdyr. Adam bize tawfiýk berdi.